Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşun anlaýar. Bu hepde Azatlygyň esas temalary web-saytymyzda en köp okulanlar New York'da Türkmenistanyň mejbur häkimete garşy geçirilen protest, häkimetleriň ýurda dolanýan raýatlaryň valyutalaryny aeroportda resmi kursdan manada urmoklar barada berilen habarlar boldy. Türkmenistanyň benziniň 2 hisse gymmatlamagyna garaşylýar. Prezidentiň New York'a diýen saparyna hukuk toparlar mejbur häkimete garşy çäre geçirýär. Bankomatyň öňünde dören nowatda pensioner ýaşlylar ýakalaşygyň bäri ýany bolup dagwalaşdy diýen atlan çap edilen makallalarymyz hem köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde en köp dinlenenleriň başyny Türkmenistanyň mektep okuwçylary tensatýarlar. Ir durmuşa çykýarlar atly gepleşik çekýär. Häkimetler ýurda dolanýan raýatlardan valyutalaryny aeroportda resmi kursdan manada urmoklaryny talap edýär. Daha soňra paýta ýumna harbylar çekilýär. Aşgabatda halkara kitap sergi ýarmarkasy geçirilýär. Onda prezidentiň kitaplary üns çekýär atly gepleşiklerimiz hem köp dinleýiji çekdi. Bu hepde en köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 39-njy hepde atly foto sergimiz çekýär. James Womack, Batyr Berdiýew, doglan günüňiz gutly bolsun. Biz mydama siz bilen. Halk maslahaty prezidenti öňmekde çeperçilik görkezdi diýen atlan çap eden videolarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde en köp gurrun edilen makallalarymyzyň başyny Türkmenistanyny çagyryş boýunça harby ir boşamak üçin para bermeliligini atlan çap edilen makala çekýär. Prezident Berdimuhammedow Bemgady howpsuzlyk, azyk, suw gender deňligi barada gurrun edip öz aral başlanygyny gollamaga çagyrdy diýen atlan çap eden makalamyz hem köp tesbir ýazlanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgoýan temalaryny ses goşmagy, öz pikirleriňizi ýazmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň mekteplerinde ýaş gyzlaryň göwreli bolmak, ir durmuşa çykmak fakatlarynyň köpelýänini gaýdylýar. Emma bu mesele resmi mediada agdalmaýar. Azatlygyň daha soňky çeşmeleriniň beren maglumat esasynda kardeşim Gözel Hudaýberdiýewanyň bu temadan taýýarlanyň we şu hepde en köp dinlenen gepleşiklerimiziň biri bolan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Mektep okuwçylarynyň 7-nji 11-nji klasslarda okuyan gyzlaryň arasynda jinsy zorluklar olaryň öz ygtyýarlygy bilen teň sowdasyna baş goşmagy şeýlede 8-nji 9-njy klass okuwçy gyzlaryň gaçyp durmuşa çykmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelýär. Bu wakalary mektep müdirleri bilseler-de gizläp saklaýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy gurrun berdi. Onuň döwlet idaralaryndaky çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä şu ýylda Şoğuz vilayatynda ýetkinji gyzlaryň göwreli bolmagy we teň sowdasynda tutulmagy bilen bagly 60 çemesi waka hasap alınıpdyr. Çağılar arasındaky jinaýatçylyk agyr hasaplanylýar we şu sebäpden şeýle ýagdaýlary vilayet derejesinden ýokara çykarman köplenç hiç kime garşy çäre görmezden vilayatyň özünde ýapyp goýberýärler diýip çeşmämiz daşoğuzdaky ýagdaýy gurrun berdi. Türkmenistanly tençiler bu ýagdaýyň döremeginiň sosialykda sady kynçylyklardan daşary korrupsiýa bilen baglydygyny belliýärler. Häzir okuwçy gyzlaryň jinsy hyzmatlaryny hödürleýän we polisiýada arkasy bar bolan ýöriti toparlar, araçy aýallar hem köpöldi diýip Azatlyk bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan Daşoğuzla aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýene bir söhbetdeşi özüniň ýaňy ýakynda şaýat bolan wakalarynyň biri barada gurrun berdi. Ol etrap mekdepleriniň birinde 8-nji klass okuwçysynyň göwreli bolup özünden has uly ýaşly adama durmuşa çykanlygyny bellidi. Azatlyk radiosyna gurrun edilýän bu wakalaryň bolan takyk wagty ýeri olara gatnaşygy bolan adamlaryň atlary mälim. Emma redaksiýa howpsuzlyk sebäplerden bu maglumaty agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda kämillik ýaşyna ýetmedikleriň gatnaşmagyndaky jinaýatçylyklar we biýdizgünçilikler şol tanda okuwçy gyzlaryň kämillik ýaşyna ýetmän durmuşa çykmagy teň sowdasyna baş goşmagy ýaly ýagdaýlar resmiler tarapyndan açyk agdalmaýar we bu mesele döwlet mediasynda gozgalmaýar. Emma munyň bilen bir wagtda ýurt häkimetleri mektep okuwçylarynyň ahlak terbiýesine belli bir derejede üns berýänligini görkezýärler. Şu ýylyň fevral aýynda Daşoğuzyň merkezi şäherinde we käbir etraplaryň mekteplerinde okuwçylaryň el telefonlary zor bilen barlandy. Häkimetleriň bu çäre arkaly telefonlarda pornografiýa mazmunly video suratlaryň gözlenýänligini aýtdylar. Mundan başga gyz okuwçylaryň ginekologiýa barlygyndan geçirilip başlananlygy barada habar berilipdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Aziýa ýuwaş okuyan
Teleradio Gepleşikler Birleşiginiň sertifikaty, bayragy we ýadygarlyk nyşany bilen syýlaglanyny habar berýär. Türkmen lideri bu syýlaw hormaty neşiriň maglumatyna görä Tewitde köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň ösdürilmegine goşan uly goşandy üçin münasip bolupdyr. Bu temadan kärdeşim maksat Ataýewiň taýýarlan maglumatynyň bir bölegi bilelikde diňläliň. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatlaryna görä 4-nji oktýabrda Adia Ýuwaşman Teleradio Gepleşikler Birleşiginiň Baş Assambleýasynyň 55-nji mejlisi Aşgabatda öz işine başlady. Neşiriň maglumatyna görä Adia Ýuwaşman Teleradio Gepleşikler Birleşigi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Tewitde köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň ösdürilmegine goşan uly goşandy çüýnýän guwahat, bayrak hemde ýadygarlyk nyşany bilen syýlaglady. Bayrak gowuşturmak dabarasyna çykyş eden birleşigiň baş sekretary Jawad Motagi forumuň Aşgabatda geçirilmegi bilen bagly Türkmen prezidentine minnetdarlyk sözlerini aýdypdyr. Türkmen prezidenti öz çykyşyny bu bayragyň gowuşturulmagyny ýurtda media ulgamyna alınıp barlýanyny aýdylýan işleriň halkara derejede ikrar edilmegi hökmüne tesbirläpdir. Beýleki bir tarapdan dürli halkara hukuk guramalary ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň media we medeniýet azatlygynyň ýagdaýynyň gözgüýüni aýdyp gelýär. Düýbi Parisde ýerleşen terhetsiz reportýorlar guramasy dünýäde medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaradan soňky ýyllyk hasabatyna 2018-nji ýylda Türkmenistany 180 ýurduň arasyna 178-nji orunna ýerleşdirdi. Maglumat azatlygyna syn berýän gurama Türkmenistana bagyşlanan sahypasyny ýurduň maglumat atmosferasyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi. 2-nji awgustda açyk jemgyýet guramasy maglumat çap edip Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň jurnalist Oğuz Sapar Muradowanyň tutdawlukdaky ölümünden Türkmen hökümetiniň jogapkärdigini anyklanyny habar berdi. Türkmen hökümeti media serişdeleriniň ählisine gödegçilik edýär. Ýurduň çäkli internet ulanjylary diňe berk senzurudan geçirilip süzülip sykalan internet torlaryndan peýdalanyp bilýärler. Ýöne bu ýagdaý arkadag diýilip tanalýan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kanagatlandyrmaýar. Ýurtda gizlenlik şertlerine daşary ýurtlaryň media guramalaryna işleýän az sanly jurnalistleri gorkutmak işleri dowam edýär. Soňky ýyllarda jurnalistler tutsak edildi, gynaldy, fizik hüjümlere sedawar edildi ýa-da işlerini bet etmäge mejbur edildi diýilip serhetsiz reportýorlaryň soňky hasabatyny aýdylýar. Adia Ýuwaşman Teleradio Gepleşikler Birleşigi Türkmen prezidentini media ulgamyna goşan goşandy çüýnýän syýlag bilen syýlaglandan soňra Azatlyk Radiosy 5-nji oktýabrda Birleşigiň Kuala Lumpurdaky baş binasyndan syýlag bilen bagly kommentariýa sorady. Birleşigiň jogapkär işgäri özleriniň bu meselede kommentariýa berip bilmeýänliklerini aýdyp, tesbir boýunça Birleşigiň baş sekretary bilen habarlaşmagy maslahat berdi. Agzalyan Teleradio Gepleşikler Birleşiginiň baş sekretary Azatlyk Radiosynyň syýlaw bilen bagly kommentariýa haýyş edip, elektron hat arkaly özüne uradan habaryna heniz jogap bermedi. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin medeniýet azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan medeniýet azatlygyny dünýäde iň yaramazlykda demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. 2014-2015-nji ýyllar aralygynda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugy hökümetiň howandarlygyna amalaşdyrylan ýygyderli hemde sistematik gorkutma kampaniýalary sebäpli özüniň habarçylarynyň ýarysyny ýitirdi diýip Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň resmileri 9-njy awgustda maglumat ýaýratdy. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly Azaman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistana gartaşan adamlaryň, ýaşullaryň ýagdaýy barada. Aman Murat ma'lum bolýaly 1-nji oktýabrda halkara derejesinde garrylaryň, gartaşan adamlaryň, ýaşul adamlaryň güni bellenildi. Şoň bilen wagtda Türkmenistana garrylaryň, ýaşul adamlaryň, gartaşan adamlaryň ýagdaýynyň o diýen gowdärligi aýdylýar. Bir tarapdan Türkmen telewizionyna bezemen ören bagtyar görünýän ýaşullar görkezilýär. Ikinji tarapdan o ýerlerinde ýaşaýan ýaşul adamlaryň ören hor bolýanlygy, olaryň pensiýalarynyň saglyk ýagdaýlaryna seretdirmäge de umman ýaşamaga da känur ýeterlik bolmaýanyny aýdylýar. Indi şu ýagdaýlar barda ýurdun içindäki adam hökmüni gurrun berseňiz, dogrudan ýaşullar nähili ýagdaýda häzir? Aýdylýan maglumatlar ýoksa bu hakykatyň özü dogrudan niýas döwründe o ýerinde ýani kolhozda işleýän adamlaryň pensiýalary ýatyrylypdy. Bir toporna bolsa ozulan pensiýa verilenmäni hamana zähmet depterçereň ýok. Ýene gaýry diýip ýöne Berdimuhammedow döwlet başyna gelmegi bilen pensiýalar dikeldildi. Şol pensiýalar dikeldiren wagtdan şol pensiýalar ýylatyň ýaşaýyş üçin günnelik sarp edýän
pulundan juda az mukdardadı. Yönü her niçin bolsa qarabır yoktan bar yaşıda bir adamlar sarıda bolsa müdahale ediyediler. Onun merin 10 yıldan köprek vakt geçti. Durmuş gitti sakımmatlaya pensiyaları doğrudan yılla 10% kaldırıyalar için yönü durmuş bolin her yılla bolmanını 50-60% kımmatlaya yaşayışın bahası bilen alınayan pensiyalar kavat gelen ok bu yankı bedemen yaşlılar diyanında doğru ururun sol özün bir bellemeli yağday yurtta geçirilen davaralı yığınaklara da katmayanlar hem de televizyonun ekranını doldurayanlar hem gazete jurnallarda bir mahafız edilip bir uliyerler hem sol adamlar yaşlı neslinin juda asarlı toporunu kemala getiriyor. Bir yankı kovu yaşaya değillerler. Onların da köpsü ağırçak derecede balvununa batan adamlar değil yönü. Yarancağılık etmek, eğdip gözülme için bir İlonuna çıkıp, il ortalayın yaran sözlemeyi, yarancağılık etmeyi, özlerine yol yörülgedinen yaşlılar, onu ulilen milliye, hatta şu yaşlıların özlerin milliye. Aman radınlık şu käbir maglumatlara göre, şu yaşlılara il içinde siz beydip görmeyen bu karnınızın yaşlısı bolmayan diyen ýaly iýgençler emedilýär. Sebäbi şu yaşlıların käbirdini karnını doyurmak için, şu maslahatlara çağırılmak için yalan söylüyor diyen maglumatlar gelip boğuşa. Bu doğrudan hem şeylemi? Hava sol näme il bir sabrında kanaatyňda bir çägi bolýar. Şu ýaşlylar çäkden çykýarlar. Olar barıp sol gatnaşýan ýygnaklaryna aýdylır, öňkü ýaşlylar maslahatyny, häzirki halk maslahatyny şu ýerde il unuň agysyna aglap hakykaty aýtmagyň deregine il ortalyň yalan sözleýärler, özlerim şu yalan sözlerlerine de sehel müýnürýän oklar, ondan olaryň bir yaramaz garaýşlar günellikçe güýçlenýär, ondan ýanky diýen şu sabır kanaatyňda çägi bar. Öň şeýle adamlaryň ýeňsesinden gurrun edilýän bolsa, ine şolaram bir öz karnyny doýurmak üçin ýa-da ýygnaklara gatnaşanyna berilýän sowgat teşgis üçin şeýle çykşa diýip, şol adamlaryň ýeňsesinden gurrun edilýän bolsa, inni ilatyň arasynda beýle köplügem bolmasa, şo ýaşlylaryň ýüzüne durup, siz jemgyýetiň başyna muşakkat getirýän adamlar, siz hakykaty aýtmaga gaýrat tapman, yarany hakykatyň ornuny öňe çykarýan adamlar diýip aýdýarlar bar özüm şol häzir azlyk öňe durmuş şu dişine ýaşlylarym towa gelmeseler bir saçan başyna geçip bilen aharlanýan bile tagamýan adamlarynyň agysyna aglamasalar onu olaryň ýylçynda hormaty öňe ýok bolýany Olay yıllarda umman şeyle hormatdan mahrum bolarlar diýip ynamlaýsa bolýar, jemgyýetiň belli bir gatlarynyň sabır käsesi dolu, aýsa-da ýaş nesil, olaryň ýüzüne aýdýar, siziň nämeňizden görürler aly. İl ortalygyny çykyp yalan sözleýäňiz, yarancaglyk edýäňiz, şu siziň yarancaglygyňyzdan artyk sowlugyňyzdan, doğun garnaşyňyzdan, iýleşleriňizden görüp dur, iňerbeden şu çağalarda bir yaramaz enli kemale getirýäňiz. Aman radyn horlanýan ýaşlylara geçdikde, dogrudan olaryň ýagdaýy anygyrak gurrun edip bilmezmiňiz, suratlandyryp bilmezmiňiz. Şu pensiýanyň şu ýagdaýyny, türkmen manatynyň şu ýagdaýyny, olaryň ýagdaýy dogrudan nähil, olar nädip midar edýärler? Ya olary ogul gyýlar seredip bilýärmi? Ýoksa men suwalyň soňundan başlaýyn, ogul gyýlarynyň şol atenesini ene mamasyna seretmäge mümkinçiligi ýok. Bar bolsa da çäkli sebäbi olaryň özü ýeşdir. Gaýtam tersine bir giden maşgalada şol garrylara beriljek pensiýa gözlük gelir. Şol garrylara berilýän pensiýa hem de bir çağalara berilýän pasobiýan hasabyna mudar edip oturan hozurluklar bular sanardan kän ondan o ýaşlylarym bir owa ýerine bolsa güýçetdiginden bir malgara seretmäge ya ekindikine seretmäge özüniň ogly gyzyna kömek edýärler, ýöne üýşüp ýatan malgara da ýok, ýa-da bolmasa ine sen kişiler 40 ýyl, 45 ýyl, 100 ýyl ullan diýilip bir ömürlük berkidilýän ýerem ýok, yer bolsa suw ýok, suw bolsa bir hakyky tohum ýok, hakyky tohum bolsa onu ekmäge soňky hyzmatlar etmäge ýeterlik tehnika ýok. Garaz şol bir-biriniň durnaň üstüne uruna da bir ýetmeziň üstüne beýleki ýetmezlik uruna bolup duransoň
bir yerde hadi edil gün gelirse var ýagdaýa düşýär adamlaryň güzerany ýagdaýlary şol üçin kömek bir Hudaýdan kömek bolaýmasa bilmedim Hudaýym alypdy diýen olardy. Amam radyn şu ýaşuly adamlar, owa ýerlerinde ýaşaýan adamlar oğul gyýyna görelli bolmaly, umumyň tejribeli adamlar hasaplanýar. Sebäbi türkmeniň ýaşullyk mektebi we ýaşullyk medeniýeti bar. Indi siz ýaşullaryň özleriniň hordugyna aýdýaňyz. Şoňdan birlikde de olaryň şu hökümet maslahatlaryna çagyrylýan deň duşlary hakykaty aýtmaýarlar diýäsiniz. Indi bu ýagdaýda çykalgany nähil görýärler ýaşullaryň özleri ýa ilat çykalgany nähil görýär ýa ýaşullar şu agyr ýagdaý bilen alalaşýarlarmy dogry? Agyr ýagdaý bilen eger şolar bilen bir ýekebary gurrun etsen, ýa bir şola ýerde bir asarly adamlaryň arasynda edilýän gurrunlardan çen soňa olar alalaşmaýany meňzeýärler. Sebäbi o ýetenok, biýetenok hakymy diýýärler, ýene gaýrdy gurrun edýärler. Ýöne şu ýaşullaryň özüne dur ýaşaýyş üçin, özüniň hakky üçin bir görüşmek bilen zat, hakykaty hakky aýtmak üçin edilýän hereket ýok. Olaň bir diýýän urrunlary eger bir şu urrundaşlyklar bir häl bir şokola adam bar bolsa ay gülýän durmuşymyz we uruş bolmasa bolýar, garanyň bir zady bir arazy bolar diýerler. Olar umman bir boyunsun ýaşaýarlar. Şu edilýän zatdan garşyna özüniň hakykatyny aýtmak gaýrat tapanoklaryny 10 ýyl awadançylyk bildi. Olaryň beýleki ýaşullar ýa-da münmeret gygyrmasa da o ýerlerinde ay ho 10 ýyldan soň gülýän bolar diýildi. Oň ýerden beýik kalkynyş diýilen edildi. Kalkynar gülýän bolar diýdiler. Innem häzir bu bagtýarlyk zamanasy diýilen edildi. Olaryň ho biz bagtýar uruş bolmasa bolýar diýär. Ýaşullaryň arasynda bu ýagdaýlardan bir çykalgy gözlemegiň pikirini edýän ýa pikirini aýdýan, aýdyp biljek adamlar ýokmy? Şeýle pikirli adamlar ýokmy ýaşullaryň içinde? Umumyň bar, bir jemgyýet bir ýöne doňup duran gowrada ýöne şu 3-nji topar bular juda ağırlyk, olar hakykaty aýtmakçy bolup ortadadylar. Ýöne şeýle bir agyr ýagdaýlar başlaryndan ildi. Ozalam ağırlık 3-nji toparyň köpse türme basyldy. Olaryň bir gideniniň ykbalynyň nämedi şunan belli-de. Belli bir bölegi jemgyýetde özüne gollaw hemaýet pikirdeş tapmanlyk üçin mezuri ýagdaýda ýurdun daşyna gittiler. Şol ýurdun daşyna çykyp gitmegen bir diňe garabaşyny gutarmak üçin edilen işlerli sebäbi ýurtda bolup geçýän hakykaty dünýä zar edilmeli, dünýä aýan edilmeli. Ine belli bir bölegi ýurdun daşyna dine ýöne şu ýurdun daşyna giderler. Ählisini şol halkyň mähbidini, döwletiň ýurdun ertirini hareket giden adamlar deyip aydasın gelene kolon sünne birinci topardı. Yani yarancanlar toparını, şöhret paradılar toparını bolollar sonundan özlerinin sepaçılı uğranından sonra da yurttan kask giderler ama kara şunu sırımlı yağdayı baştan geçiriyor Türkmen cemiyeti. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistany ýaşullaryň gartasyny adamlaryň ýagdaýy barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bir de ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hepdeniň jemini owgan neptermezi bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow golaýda 735 adama türkmen raýatlygyny bermek hakyna karara gol çekdi. Türkmen metbuaty bolsa raýatlygy kabul edilen adamlara türkmen pasportlarynyň dawaraly ýagdaýda gowşurlanmagyny habar berdi. Resmi maglumatlara görä Türkmenistan 2011-nji ýyldan 2017-nji ýyla çenli aralykda 8145 adama raýatlyk berdi. Ýöne yerli tinçiler Türkmenistanyny onlar syl bäri wiza alyp ýaşaýan, emma raýatlyk berilmeýän, hukuklulukdan kötenýän müňler adamyň bardygyny habar berýärler. Şeýle de Türkmenistana baryp odalyk ata watanyny galmak isleýän owgan türkmenläriniň bir toparynyň başga ýurtlara ýa-da ýerine gitmäge mezur bolanlygy habar berilýär. Kawullaka barçymyz Şaýmerdan Ulmurady şeýle türkmenleriň biri bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşlikden bir bölegi bilelikde dinläliň. Awgan türkmenleriniň belli bölegi Türkmenistanyň bosa-bosluk edip Awganistana geçipdir. Awgan türkmenleriniň arasynda Türkmenistandan gelen gojalardan ýaşap ýörenleri heneden bar. 100 ýaşa sary gadam basan Gurbangeldi aga Türkmenistanyň bosup çykmaga mejbur bolupdyr. Ol soňam Türkmenistana bir näçe ýola baryp görüpdir. Ýöne häzir özüniň ata watanyna gidip bilmeýändigini Gurbangeldi aga gurrun berdi.
Ata ötene bizler burayda 13-14'ün üstünden geçtik. Bizler ulus için sallattır, o ulus içine mallı sotayda bizi. Yankı Arada yani yavamen hikmin gördür, mindir gördür. Adette bize yavamen bilmedi korktuğum ben. 10 kıyasıyla 70 yaşın ortasında adam yoktu. Böyle sotusuna Urfa'sı raya edilir. Kan akıp dur. Geçiranın geçen beri geleceğin kuyulupe diyendir. Su korsa ayarlar, oraya da ayar gelir, oraya da buğday. Bizim buralara bana su örtüp veriyorduk. Biz 10 konçasımızda koğlan. Su örtüp veriyorduk. Şkolla okudum ben, köp okudum. Näçe okudun? Ayan kışın emedi okuduk biz. Satayda da yani Nobit kalgozı, Nobit kalgozum. Ben Petlis kalgozı ikisinin ortasına şkol çıkardı. Sonra 2 yıl 3 yıl okudum ben, oğlan kalk. Sondan sonra urf sırdı, zat etti. Bizlerim azam ne amazan yani sel yarar yarı borzan yer. Hani şu yankı ayarlar oralarından opilirler traktör devirden mi? İrezin yok, tıgırı. Yöre eslerde manlığa tohum mahalleye sepilen tohum mahalleye. Tohum mahalleye deyinle son bir tüpek kuz bilen bir tüpek öksüz, 2 tüpek kuz babası da olmazdı. Onun son mandılarını sürüyedik. Galı tohum galı giden tohumunu ana sonu öküz bilen, puluk bilen sürüyedik. Ana sürüp böyle söyle neyse vasıp ondan sonra kalozun yavsın baktım. Böyle kızılayda kalozun sayına bir demir çıkeni deyip bir depe çıkmadır, ona arayanlar oba çıkmadı. Neyse tam ona böyle kanoşku bak, nime kanoşku diyer. Hava soğuk olsa gidip yan kıyabırları tokkulak getiriyedim. Hava soğuk olmasa mayıl oldu. Bunu yine tokkularak, çok kumun geçeğini sotaylak, çok meydana kovuyadım. Obanız haysi obası Türkmenistan'da? Ben mi? Yankı bolyan yerimi sotay Kızılbaydak Meske Vadiye. Kızılbaydak Meske Vadiye sotayda bayram halen edik demir kazığında dur. Tamam Türkmenistan'a gittiniz mi? Tam gidi bilmedik. Ha talit dedi bir bela dedi üstümüz varsa bir kıyızın kalın gerek bir pasport alacak oldum. Zatlımız orada koyup gittim mi? Şotayda dadınız kaldı mı? Zatlım köp kaldı. O nädik kaldı? Kaldı da taslak kayttım demin orada 3 yıl 4 yıl var eltip. Cuvul 6. cuvul. O yakın mihmanlarım öyle adını vurup durdu beni baylanıp diyor. Ne mi deyip böyle? O an sen nakab oluyor. Bunu okmuş diye. Ne malsın? Hatın alacak oldun. Bunu ok diye. Bulmasa ben minniyor. Bir halin sotayda. Bir halin sonundan aldım 35 manada sopille. 8 metre yakın. 35 min o vakt köp buladı. Köp oluyor bir maşinin verilen 50 min aldım. O maşin bir 50 min aldım. O piller masinem arranraktı. Halini oldu, 30 min sol Karagumdan sotaylardan halı getir, pahalı sat ya, köp bir sevda var, adam da yak sopur, tavuk varına bakıp bekleyiz. Yankıdan aldım, adamdan sotayda, olum seyirde vardı, o anslarından elten hal tutuklarım olurum vardı. Her geçemizde ikilbirden alt geçiyorduk. Başka da atlar oldu, yüreğim nada edelim. Ana ondan ben zadım, köynök balağım, çalsıyırız, ilçigim, hemme zadım ben sotaydı. Son vermediler mi? Sada gidebilmediniz mi? Ne gidelim? Yankı pasport pistollaysa gitme baba değil. Onu ben aytım, vak elimdeki ucumdaki bağırladım dedim. Pasol kettim dedim, köyüp yaşayırdı. Vak sonunum geçeyse ne baba değil. Nämçin? Alıp bolonu böyle yankı o pille kaltamanlar vurk gidip durur. O ansanın orada geçi biliyem içeriler. Tayarlardan nesi geçirecek oltursun mazarı olun, geçirebilen ova. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdeniň jem programmamyzyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.